Saçdan sağım bolmaz. Çölde oturan çarwa obaların birinde saçları dizine düşüp duran gıyma galamgaçlarına, balkıldap duran mehirli gözlerine imen içmen seredip oturmalı bir gyz bar eken. Yönewelin olar gaty garip bolup, maşgalanın ağır keşki de yankı gyzyň boynunda eken. Kakasy ölenden soň maşgala üçin özü gazanmaly bolupdyr. Çarwa halkynyň bir ýerde uzak oturalygy barmy näme? Ya sıkan soň olaryň obasy täze ýaylaga göçüpdir. Tizrek sagıma yetip, agarana süýde bir ýetasakdyk diýen arzu bilen gyşy geçiren ýanky gyzyň maşgalasy bolsa, gorpsuzlyk, ulagsızlyk, gepin gysgasy, gariplik zararly köne ýurtda galy beripdirler. Ine şonda tabiatyň açylan bagşeden gözelligine hemişe büýsenip gezen ýanky gyz bir gün aynada öz keşbini sinlap duruşuna lafy keçlik, ýani maksady amala aşman, keyfi gaçan şeýle diýenmiş. Görküm gölük bolmady, göçüp ýyle yetmedim. Saçım sagım bolmady, sagyp ýyle yetmedim. Rawayaty jemleýän bu bent ilki şu duruşuna nakıl ornunda ulanylypdyr. Soňlar bolsa gysgalyp saçdan sagım bolmaz, görkden gölük görnüşüne gelipdir. Yazan Meşhed Kuly Gyzyl. Facebook'ta paylaşıp höderlen Yakup Bayat. Onus berip dinläriniz üçin sag bolun. Yalkın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Goýun Türkmen David Desturi, Türkmeniň kultury össin.